Ýüzüňi gör, ýüzüňi göreýin, birden owadan bolsaň näbilýäň, может belki dökerin. Men şu gün dökemok, düýnem dökemok, ejeňi sikeýin. Sikişmeli-aý ýöne. Sikiş-dä, näme işläp ýörsüň? Aý bam sikenoklar-a, akana men. Lebabyň niresinden? Oýun etýän, Hudaý bilýär, Aşgabatdamy, nirde, men şäheri tanamok-a, bir towuk ýataga getirdiler ýöne, guşlar bar, ejeň sikeýin, towşanjyklar bar, çagalar bar, ýatylar. Wiý, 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 ýarym sagat mundan öň-ä dowolny gürleýärdiň şol towşanlar bilen. Ha, gujagyňa zadyňy alyp, indem towuk ýatak boldumy? Aý hemme zadam-a oýun etýän-de bolýa. Adyň näme? Näme-dä? Gültapjan. Bolýa aýdaýsana haýyş edýän. Nomer goş. O nomer goş 48 12 mi? Ýok, ýok. 62 12 48 12. Aýtdym-a. Tanadym ýene. O däl o samsyk näme begenýäň. Ýok. Birini galdyrypdym-la ýogaly şondan ha şoňa meňzetdim-la. Galdyrdyň? Hawa. Aý sen bet ekeniň-ä gülüm. Menem galdyraýdar o taşşaň näçe santy? Iki tutum Ýok, ýok taşşaň nä, iýjek taşşaň sallandym, o ýumurtaň sallandym. Men taşşaň diýipdirin-ä, sikiň näçe santy? Taşşaň 25 santy bolsa ejeň sikiň erändir aýa balam-ä. Iki tutum dört barmak göz öňüňe getiriber onda. Aý, kiçi bolýar aýa. Dost, ne, ne girmaý sen? İki tutum Sen dört belki santy diýýär. Nirden bilýäň, nä? Ejeň Instagram akkaundyma girdiňmi, näme? Diňle meni. Näme diýýäň? Saňa diýem, o işiňden bolsana, blog ederin-ä. Diňle meni. Nirde bu mat? Aýtdyraý bolýar. O zatda. Ağlama daýdaý. Çülde çülde keýp edip otyşma. Bir kilo. Eşitýäňmi balam? Bolýa agzyny alýan ýokma şu gruppada? Diňle meni. Göni ejeň 69 togany barlap görerler. Nämäni? 69 toýka. Ýok. Aý. Ýok baý töwerekde türk zat ýokmy gellä ýagmyr türk ol çagyrar şony. Gyz bilen sikişjek bolsa menem gyz bilen sikişýändirin ýazyberiň utanmanjyk. Gyzýan aý bilen. Ha? Diňle bala. Ha. 90 gradus durulýaňmy? Seret Kuwat men zaten agzyma tükürem sen gaharymy getirme baryp sikik haýdan meni azar o 4 gün bäri. Näme bilen sikjek bolýar baraňda? Agzyna berjek ondan sikin sokjak näme edeýin. Diňle meni. Sikerine sen gürleme Kuwat. Sen karoçi şu gün agşam ýympaşyň öňüne gel şo taýda kwartiramma. Sen bet ekeniňä ýympaş dawno ýykyldarow. Ýo şoň öňi bolýada indi dawno bolsada. Gel şo taýyp gel. Ýympaşyň içinde diýmedärow onda. Öňüne gelýän men saňa ow. Ýympaş ýoga nämäň ejeň ýympaş ýatdan çykarow. Näme sen haý. Ýa-da bilýäň-ä şo taý at bolup galdy-da. Hä meňem Berkararda kwartiram bar içinde geläý. Kuwat nohurda Kuwat şatyr. Bildim gerek balam? Mhm. E Kuwat korobkany görkezmäýde çöle gursun barja turýan bar motym ýatyrýaňda. Gurban.